Dostlar bu video göçme restorant barada boljak. Kimde kim eger şu biznese başlamak istese arkaýyn şul videony oturyp dolulygyna görüň dostlar. 600 adamlyk şul görýän göçme restoranyňyz. Ini boýuny häzir görkezeýin size dostlar ýokardan ine şul 100 metre 7 metr bolup gidýär. Beýikligi 6,5 metr. Isleseňiz 2 bölek, 4 bölek, 6 bölek edibem ulanyp biljeksiňiz. Aýryp-aýryp. Bahasam 400 müň manatdyr dostlar. Dostlar bu biznesi nädip başlamaly diýip pikir edýän bolsaňyz şu wideony dolulygyna görüň ine görşüňiz ýaly düzülşini e, diklenşini hemme zady size öwredýäs dostlar. Eger welaýatlaryn alarmen bolsaňyzlar dostlar işem baryp öwredýändiris. Zanweskalaryny nädip asmaly, e, beýleki toklaryny nädip çekmeli. Ine şu görýän lýustralaryňyz Hemme şul görýän aýnalaryňyz, gapylar, ine içerini görşüňiz ýaly tutuşlygyna berilýändir. Içinde ýöne konsoner ýokdur dostlar. E, stol, stul, gap-çanak ýokdur dostlar. Diňe palataň özi dekorasyony bardyr dostlar. Kime gerek bolsa habarlaşyň 600 orunlukdyr dostlar bu toýlarymyz 600 orunluk. Örän ullakan e, han palata-da däl dostlar bular. Heý hiç hili beýleki palatalar bilen deňemäň bul restorandyr ullakan. Bahasynam ýazyp geçdim 400 müň manat ýene ylalaşyk boljakdyr dostlar. Habarlaşyňlar alarmen bolsaňyzlar ine şu wideonyň soňunda nomerlerim bardyr. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňizler.